Görnähili bagt. Süýlmek, süýmek. Saýlan ýaryna ömürlük gitmek. Taýyň bilen durmuş gurmak, toý tutmak. Bagtyň gujagyna ýaşasyn süýgi. Aşık mahşuq bu yürekler ak baktın koynuna dolsun. Süýçi sözler dillerde bire bire sözlünsün. Anan canım sana asla acı sözü sözlemirim. Kalbimde süýüýek etek bu süýüýüm bar sana yar. Bak yollarım ömrüm bile bağlı sana. Anan canım sana asla acı sözü sözlemirim. Kalbimde süýüýek etek bu süýüýüm bar sana yarım. Bak yollarım ömrüm bile bağlı sana. Soğudum yar sana tercebe gülleri. Soğudum şadlığa dolanma gülleri. Soğudum alasmana kıyırlıları. Senin için kalbimin aynasında yar senin adın. Benim arzum hıyallarım sana canım. Bu toyunu aşk bakarım bal şerim senin için. Bizlen şadlığa dünya men sana duşunda yarım. Yürektayım menin süýüýüm sana yarım. Anan canım sana asla acı sözü sözlemirim. Kalbimde süýüýek etek bu süýüýüm bir sana yarım. Baht yollarım ömrüm bile bağlı sana. Anan canım sana asla acı sözü sözlemirim. Kalbimde süýüýek etek bu süýüýüm bar sana yarım. Bak yollarım ömrüm bile bağlı sana. Soğudum yar sana tercebe gülleri. Soğudum şadlığa dolanma gülleri. Soğudum alasmana kıyırlıları. Senin için kalbimin aynasında yar senin adın. Benim arzum hıyallarım sana canım. Bu toyunu aşk bakarım bal şerim senin için. Soğudum yar sana tercebe gülleri. Soğudum şadlığa dolanma gülleri. Soğudum alasmana kıyırlıları. Senin için kalbimin aynasında yar senin adın. Benim arzum hıyallarım sana canım. Bu toyunu aşk bakarım bal şerim senin için. Atılmayacak mı? Ver bir ne o? Bizi buradan ver kaçırılmaz. Hey neyin abi? Ne şampan ya? Alay kim içi? Ay koyuldu uçan memurumun. Uy kolla. Ay alına kim içi? Ana olanlar. Şampanska gelin ana. Baktacan baratlı ola mallacan hemmekşe ruda ettirsin allacan ne abi? Dine toyçuluk dağıtmasmalı. Davay. Gelin olanlar. Vallahi Yusuf. Süleyman. Giray Tulik. Nazar, Melis. Gel lan.
Surat spor. Baksaça näme doldurdun? Baksaça näme doldurdun ömrünü? Han mejlis aytky. Güzel ya güzel ya. Bak gol. Gol çağla 10 pasini. Ayda. Han güç aytyp koýber. Al durdum ayda gelecek. Alana yazsana bak dolsun Allah'a bak dolsun koç derek kıyılar olsun bak dolsunlar alana. Davay. Man aýdaňa dolsun ana. Bu alma Ýesip aytyp koýber bas. Maksat bak gol. Adam geldi ya düştüm. Elbette ama söz öyleyimizde toyunmaz olsun. En goğun şuları yalıp gol. Könür adam da bilir ya.
Assalamu alaikum. Bize tomoşa edip oturan idi tele tomoşaçylar, mehriban watandaşlar. Yine bugün 2022-nji ýylyň mart aýynyň 23-nü iki boşajwanyň, ýagny maksat bilen Bostanyň bagyt toý inişi görýän toý mekanlarynyň içinde toýlanıp otyr. Ýaşamyzda ak bagyt arzu edýär. Ýaşamyz bagtly bolsunlar, bagtyar bolsunlar. Görjekleri, gowy janlary sag bolsun. Inni edidileşer mehriban watandaşlar. Bizde şunki ajaýyp toýy göni aýlymda görkezmek makul bildik. Göni aýlymda size şu ajaýyp toýy ýurdumyzda, ýani Türkmenistana meşhur döwlet video studiýasy ýadga geçirýär. Ine häzir görüşimiz ýaly edidileşer şaýda ýaşamyzyň nikadan geçiş dawarasy bolar ilki. Edip bolsa ondan soň oğudun aýdym sadyr bilen, oğudun tanslar bilen, oğudun ýaşamyzy şeýle hem toýmyza gelen ählimde ikmanlamyzy garşalar. Edidileşer mehriban watandaşlar, monitoruň öňüne amakly ornaşan bolsaňyz, gözüňizi gypaýman, gözüňizi gypsaňyz, sypdyrarsaňyz, toýun ajaýyp görnüşleri döwlet video studiýasy tarapyndan siziň dikkatiňize ýetirýär. Biz onu başladyk. Janyňyz sag bolsun, toýlar, toýlaşsyn.